Şol geleceğin hakyky maksadı näme-ki? Aylygmy täze pullur 500 manat. Hem bäňidi işe çagyrýar. Öz Türkmen halkyny unjat edip 500 manat aylygam diýe. Türkmenistanda men öz işletýän olalım 500 manat sagadyny töleýän. Şu video näme üçin düşür oturanlygyma men size düşündirjek dostlar. Öňümden bir video çykdy, ýa-da men goýup geçerim sözümi soňunda. Eger kimde kim iş bilen gyssanýan bolsa 21-nji mektebiň büfetine iş ödürleýär. İş wagty 8-den 3-4-e çenli. Aylygmy täze pullur 500 manat. Durgun näme bolýar sana, ha? Ödürläp ýatymyň näme? Oo. Ay ötür kerem diýär-de. Hem bäňidi işe çagyrýar. Tiki bazara var, tiki bazara. Ha. 61 06 66 20 can edäýin. Ýene bir gede gaýtalaýar. 61 06 66 20. Olmasa kepkirle ordurup gara men etmez diýdir. Bu ogluna kam. Öz Türkmen halkyny unjat edip 500 manat aylygam diýe. Häzir özleri 500 manat alýarmyş olaryň. Bir oturup görün şu videonun dolugyna görün gaýrat edin. Şular ýaly bir bolur bolgusuz videolar goýman gaýrat edin. Men aňsat beýdip adamlara yüzlenýän oglan däl ýöne şu videoda hakykatdanam yüzlenmek istedim. Şol geleceğin hakyky maksady näme-ki? Öz halkymyzy unjat etmekse eger, ona hiç kim inanmaýar. Ýöne kim bolsa da 500 manat sagadyna mı diýip ýazanlar var, 500 dollar mı diýip ýazanlar var. Ve soňunda da var piçin gülýärem ýyzyndan. Gaýrat edin şu TikTok diýen zady yaman zatlar goýman, gaýrat edin. Onda da bertemämizi düşürýän zatlar goýmaňlar hol. Türkmenistanda men öz işletýän olalım 500 manat sagadyny töleýän. O nämedir o siz halkyň üstünden gülýäňizler o. Yani bir sowdagar 500 manaty öz tawarynyň üstüne goýup satýar. Yani bir saatda değil, bir minutta kazanyan adamlar var Türkmenistan'da. Bir sekundda kazanyan adamlar var 500 manadı. Yani öyle bir unjat edip koymuşsunuz halkı, onda da zerurluğu var olsa gelsin deyip. Hazır 2000, 3000, 4000 manada adam tapanoklar işletmeni aylık. Yani 200 dolar, 150 dolar aylık berip durulur. 500 dolar veren yerlerim var. Olara yalan bir Türkmen halkını unjat edip video koyman, gelince sizin adınıza bilem o. O kaptalda oturan gelince hakikattan hem işten doyan ol prosto. Burada bir şirk vermeli şu tayda, bir yürekten işleyecek bolsam 500 manat siz işlersiniz mi şu tayda? Yani ve dışarıdan gören başka milletlerim, Özbek bolsun, Kırgız bolsun, Tacik bolsun, tapağı diyor. Bu videonu görýärdim Türkmenistan'da açlık varım kadip fikir eder o. 500 manada men işgärleme sagadyny belýär. Gelin men sizi iş alayın, ayınıza 500 manat men bereyim. Ýöne olar ýaly video goýman gaýrat edin. Men şul videonu görüp hakykatdan şul videonu çekmek yüreğime düýdüm. Ve TikTok hakykatdan indi bara dogry emassam wapşe azdylar indi. TikTok uğruna azdylar indi türkmenler. Dogry ýoldan olanyň gaýrat edin. Ine söwdegerler var, zatlar var, özüniň haridyn zadyny mahabat edýän adamlar var. Pajaçta açyň TikTokuňyza girin. Ýöne öz türkmen halkymyzy, bizim nasiýamyzy, hani bizim öz milletimizi oydup yere düşürmeyen 500 manada aylık verecek gelin. Aylık verecek diýär biri. Bu nälik düşünmeli? Galandy siz komentarlarda yazın dostlar. Eger men yalanmaýan, dogrumaýan. Ýöne men özüm şu videonu çekmek yüreğime düýdüm. Sen görüp gaýta gördüm, çydap durup bilmedim. Men bile bir hili oldum yani şu videonu görüp. Ve 77 000 adam görünýär bunu. Ve başka adamlarım, başka yurdun adamlarım şoň aşağıda komentarya gelip girip, ha Türkmenistan'da doğrudan şun ýaly aylyk berilýän eken diýip pikir edýärler. Gaýdyp şular ýaly video goýman gaýrat edin. Şun ýaly videolar aýryň o wapşe TikTok'dan o. Mene sözümü soňladym, galandam size goýýan dostlar.